Salam mehmandoňlar, gadyrdan ýelleşler, edi tomaşaçylar. Bugün Irak başgalyp dünýä ilimiňi synaşdyk. Ýöne tehnik sebäpler bir tarapdan öýdäki sagajyklar zatlar. Şoň üçin elimizden geldiginden ýetişjek bolduk. Şu wagt boldy. Azat Ishakowa azatlyk diýip, Azadyň taýýarlanan videosy bilen dünýä ilimiňe başlaýas. Mehmandoňlar bilinçli ýaly soňky birnäçe gündüň dowamynda öňünden planlanyp goýuşýaly bir propaganda başlady. Ol propagandada ýurda dolanaly watandaşlara, daşary ýurtda işläp beren çağırışlar edilýär. Muňa çağırşam diýip bolýar, muňa provokasiýa da diýip bolýar, muňa nadanyň iň gutoran görnüşem diýip bolýar. Mehmandoňlar, aýdyşym ýaly tekniki bükdönşlükler dowam edýär. Şoň üçin aýyplaşmaň. Men size görkezip bilemok. Aslynda häzir şu wagt studiýada men oturýarym, men öňümde menyu bar. Menyuda men öz hasabymdan ýene 4 sany neme dur, penjere açyk dur. Hamala men 4 sany aýratyn hasapdan kameradan girip şoraýalyky gönýälim alyp barýan ýaly. Ýöne
Men şu günkü temaň bular ýalaky käbir adamlary gaty gynjalyk etjegini, olary şu günkü göni alymynyň öňüni almak ýa-da her türlü päsgelçilik öğretmek üçin her ýoly synaş görjeklerini hiç hak edemokdum ýöne sag bolsunlar. Bizem şey diýip bitel diýerler. Bizem görüşmäge dowam. Bilinçli ýaly galan ýerimizden dowam edýäs. Bagyşlarsyňyz teknik sebäpler meň bilen malaşyklar. Soňky döwürlerde ogullun ýola goýulan, hasaplanan wagta görä propagandalar başlady, provokasiýalar başlady. We bu propagandalara, provokasiýalara özüni oýnadýan nadanlygyň iň gutorun görnüşini halkyň öňüne çykyp görkezýän watandaşlar başlady. Nämemişin? Hawa watana dolanmalymyşyn. Ýurda dolanmaly, Türkmenistana dolanmaly, Türkmenistana işlemeli, Türkmenistany ösdürmeli, Türkmenistany dikeltmeli, düzeltmeli. Inni bu watandaşlaryň hemmesem daşary ýurtdan çykyş edýän watandaşlar. Inni bu watandaşlar näme üçin çykdyka Türkmenistandan? Ya şol rejimiň tarapyny tutup biziň göni aýlymlarymyza goşulýanlar ýa-da tesbir ýazýanlar bar Türkmenistanda hemme zat gülala güllük diýip. Şolar ýalaky Türkmenistanda hemme zat gülala güllük bolan soň bular turist bolup baran bolmaly Türkiýe ýa başga ýurtlara. Bu turistleriň inni içi gysy, bu turistler ýurda dolanmak isleýär. Ýöne bu turistleriň adam sany az bolan soň yürüte bir uçar çağırjak bolsaň ýa uçar saparyny gurnajak bolsaň adam etenok. Şoň üçin şol yetmeýän adamlary şu provokasiýalara bir özüni oýnadaýjak, şoňa anaýjak watandaşlar bilen doldurup alyp gitmeli uçary. Şoň üçin türklerde dolmuş diýip bir söz bar, dolmuş, doldurýar. Dolarından soň gidýär. Hökman dolmaly, dolmasa giden. Şoň üçin mehruanda onlar şol doldurulmaly samalyot uçarwa, hawa şoňa adam doldurmaly. Eger hakykatdanam siz şu çağırışlara, şu provokasiýalara ananýan bolsaňyz, onu gidip bilersiňiz. Öňünden salamlaşalyň, soňundan dowam edeliň. Şu temada gaty köp gelip goşan hatlar, sesler, haýyşlar bar. Şolar esasında men şu gün watandaşlara ýüzlenjek, şolaň haýyşlaryny dikkatyňize ýetirjek. Risk, salam aleykum döwlet ağa, salam aleykum eziz halkym diýe. Diňe öňe salam aleykum döwlet ağa, eziz illeşler diýe salam hemmeňize. Galaksi Salam aleykum döwlet ağa, watandaşlar giýçäkşi diýe. Tawol doňduň diýe galaksy aýdyşym ýaly ir başlaýan edim ýa sagadyny aýtman başlamalymy? Sagadyny aýtman başlasaň ol nähili bolar? Sagat şol başlajak bolýan tehniki sebäplerden hiçeli başlap bilenmek. Ramazan Cuma salam aleykum watandaşlar diýe. Wa aleykumesselam. Şu taýda ýene bir watandaş bar, täzini bir zat ýazýar. Pele-10 ýa döwlet inimseň adwokaturadan başyň çykýarmy diýe. Men juristdäl, men kanunlar zatlary bilenem dol bilýän diýiljekkä. Özüme gerek boljagyny öz töweregime, dogan garnaşyma, hostarıma gerek boljak derejede bilýän. Men işim bolman soň men adwokatlyk olar ýazatlar bilen meşgullanjak bolsam men uğrum däl, men bilýän uğrum däl, men başymy çykanok. Ýöne sen näme diýjek bolýan gönümel aýtsaň, şoňa görä men sana kömek etjek bolaýyn. Ramazan Cuma döwlet ýurduny düzeltjek, Türkmenistany ösdürjek diýip ýola düşen bolsa,
şoňa uçor pulunu da berjek menniye. Ramazan Cuma'dan şeýle bir teklip geldi. Awa inni Türkmenistanyň watandaşlar näme üçin çykdy? Neşeyle orada atwada her kimin öz gaýgysy diýe, kelgidiňem är gaýgysy diýe. Edil şolar ýaly. Inni umuman bizim özümüz şol Azatlyk radiosyny işleýän döwrümizde Türkiýedäki işleýän, ýaşaýan watandaşlarymyz bilen köp gurrundaş bolduk, öýlerine gitdik, myhman bolduk. Olaň işleýänlerini gezip gördük, ýöne surata düşürmedik, video almadyk. Sebäbi şeýle biz olar bilen düşünüşdik, gürleşdik. Sebäbi olaň özüne ziyan bolup biler, olara iş verene ziyan bolup biler, her hili ýagdaý bolup biler diýip biz hemişe bizim bilen ara gatnaşyk saklayan, bizim bilen habar maglumat alyş çalyşyny edýän watandaşlarymyzyň howpsuzlygyny öz howpsuzlygymyzdan hem öňde tutýar. Şoň üçin şol watandaşlar bilen gürleşemizde inni gaty görmeşek ýok. Köp adamlar güderan kynçylygyndan dälle ol döwürler, ýagny o bu döwürler diýemizde 2012-nji ýyl bilen şol 2012-nji ýyldan 2017-nji ýyla çenni şol 5 ýylyň dowamyna diýelle. Ondan soň hasam erbet boldy ýurdun ýagdaýy. Ondan soňky temalar, gürrüňdeşikler hasam başga diýeni. Umuman biz Azatlyk radiosy bilen işleşip başlamazda Azatlyk radiosyna diýmegem dogry däl. Sebäbi biz daşardan işleşdik. İş taýýarlap iýerdik. Azatlyk radiosynyň işgäri däl biz. Azatlyk radiosy bilen işleşdik. Şol 2012-nji ýyldan 2017-nji ýyla çenli bolan aralykda şol Istanbulda we Türkiýanyň beýleki ýerlerindäki işleýän watandaşlarymyzyň ýaşaýyşyny, iş şertlerini gördük gaty gözgüýün ýagdaýda. Ondan soň Türkiýede bir 4-5 tany öldürilip ýitirim edilen watandaşyň bir ýygyny tapjak bolup köp ılgadyk, köp zat etdik. Onda da hiç ýyly oň netije alyp bilmedik. Sebäbi ol adamlary bu kanuny jogapkärçilige çekip bolanok Türkiýede. Sebäbi elle bir hiç ýyly neme ýok. Resmi ýagdaýda bir tutaryk ýok. Olary aýyplar ýaly, eder ýaly. Ota kelip işleýän Türkmenistanyň watandaşam pasporty köne, dokumentsiz, vizasiz bir kanun ýagdaýda hiç ýerde ady sany ýok, hasapda duranok. Şoň üçin şondan peýdalanyp işledip iň soňunda da ýitirmedik goýberipdirler. Käbirleriniň öldürilenini gören watandaşlar bar, eşden watandaşlar bar. Öldürilenden soň öldürilen şol ýerindäki gany ýyllaryny, zatlaryny gören watandaşlar bar, zatlar. Hemmesi bilen gürleşdik, zat etdik. Ýöne umuman Türkmenliň ýagdaýy gaty gözgüýni, Türkmenistanyň watandaşlaryň ýagdaýy gözgüýni. Diňe Türkmenliň däl, Türkmenistanyň watandaşlaryň hakykatdan hem köp watandaşlar gördük. Türkmenistanyň öz owadaşlary, öz etrafyndan bolan watandaşlar getirip satýarlar. 500 dollara öz watandaşyny, öz owadaşyny ýa öz şäherinden, etrafyndan bolan satyp goýberýär. Pasportdan berýär, şo taýdaky patronyň, hojaýynyň eline. Ondan soň gul bolup şeýdip işläp berler. Garny doýsa bolýar, bir garny aç, bir garny tok. Şolar ýaly watandaşlar bar. Umuman häzir Türkiýanyň içindäki käbir toparlar, adamlar şeýlede Türkmenistanyň diktatorlyk hökümeti bu watandaşlaryň başyna gelen çykgynsyz ýagdaýdan peýdalanýarlar, her hili edip bolary. Inni häzirki döwürde, soňky günlerde bu Türkmenistana dolanalyň, Türkmenistany ýurdumuzy, Türkmenistanyny işläp, oşa taýny ösdürelýän ýaly gurrunlar bar, çağırşlar we munam
kimler kime etdirýär? Ýöne koý watandaşa etdirýärler. Hiç ili bir nemeti ýok. Bir günäsi ýok. Türkler masum diýär, şolar ýalaka bir sada hiç zat şüphelenip bolmajak. Haýsam bolsa bir proýektde şol adam rol ýalýar, proýekt haýsam bolsa bir proýektde işleýär, şu diýsen onanyp bolmajak adamlary, figuralary çykarýarlar ekranlara we aýagallygyna basyp gaz berip propaganda edilýär. Näme üçin Türkmenistana dolanmalymyşyz? Dolanmaly watandaşlar. Bütün dünýäde krizis bar, diňe Türkiýede de hemme ýerde krizis bar. Inte hiç adam däl. Häzir bu gün watarda Christmas diýilýän bulan öz täze ýyly bar. Bulan öz ýasaty ulu bayramy bar. Şu bayram geçenden soň karantinalar, ýurtlar, zatlar ýapylyp başlar. Ýapyk rejime geçerler. Komendant ças diýilýän daşaryk çykmak gadagançylygam bolmagy mümkin. Sebäbi gaty erbet şu wagt ýagdaýlar. Şoň üçin adamlar häzir birazajyk öwrenişden ýuwaş-ýuwaşdan şertler gatardylar. Meselem häzir biziň bolýan ýerimizdäki şert. Umumyň Germaniýada häzir awtobusa minjek bolsaň ýa-da bir otla poýda minjek bolsaň ýa sen tanjym edilen bolmaly ýa-da soňky 6 aýyň dowamyna kesellep şu keseli geçiren bolmaly. Onda da 6 aýyň dowamyna 6 aýdan aňyrda bolsaň ýene bolan. Muňa 2G diýilýär. Eger şu zatlar sende ýok bolsa, onda her gün gidýän ýörüýte belli yerlerde test edilýän nemeler bar, çadırlar bar, palatkalar bar, şotaýyk barýan ýa-da butgojuklar bar, şotaýyk barýan olar seni kontrol edýär, burnuňa çöp sokup şotaýda kontrol edýär, sende barmy ýokmy. Olam bir gün geçýär. Ondan şonu alýan, şonu alyp awtobusa minýän. Ya otla minýän. Şo bolmasa sen nämetden şonu edäň, seni köpçülikliğin transportda hiç ili alanoklara minnirenoklara. Inni ýagdaý şolar ýaly bolupdy. Ýagdaý şolar ýaly bolupdyrka bir habar çykdy. Türkiýanyň howa ýollary Istanbuldan Türkmenistana uçuş saparlaryny täzeden ýola goýjak bolýan diýip. Goýdumy, goýmadymy häzir bir oň bilen baglanşykly ullakan neme ýok. Yeterlik derejede adam ýygnap bildilermi, bilmedilermi? Muňam bellisi ýok. Ýöne häzir inni bu soňky döwürlerde edilýän çağırışlar Türkmenistana gideliň dolanaly. Türkmenistana gideniň bilen näme düzelýär? Näme düzeltip bilýän Türkmenistan? Ola Türkmenistana gitmek ekeni. Häzir baraýdaly, häzir şeýle diýse. Bolmajak zat ýöne meselem diýänler. Diktatorlyk hökümeti gördü wagty boljak gel bol iş. İmana geljek nemere däl ular gonşonda da ýene bir fantazi erteki ýaly bir mysal getirin diýenler. Biz çekilýäs ýurtdan, hawa, ýurtdan çekilýäs. Gelin daşary ýurtdaky şu ýöne opozisiýa, aktivist ýa bir zat hökümetde umumyň Türkmenistany ösdürjek, Türkmenistany düzeltjek diýenler gelsinler. Hawa inha hökümet oturun, alın hökümeti, hawa düzeldin watany, düzeldin ýurdu diýýände häzirki talanan, weýran edilen ýurdu, döwleti, jemgyýet barada gurrunňa. Bu jemgyýetiň travmasyny bejerjek bolsaň, ýene bir 100-150 ýyl gerek. Diňe mundan soňky dogjak. Şol rejim düzelenden soň, ýurdun syýasy ýagdaýyny düzeldenden soň ýola goýjak dogry bilim ulgamyň bilen
yetiştirjek nesillerden bir zadan garaşmaly. Galanlarymyzyň hemmämiz menem şolaryň içinde hemmämiz gynansak da diktatorlukdan travma alan, köpüýmiz kabul edemizok, köpüýmiz kabul edesimiz gelenok, etmejek bolýar ýöne hakykatdan hemmämiz diktatorlukdan öz nesibämizi alyp travma alan adamlar. Şoň üçin bir häzir daşary ýurtdaky Türkiýedäki watandaşlardan aýdaly bir 10 sanyň uçurda olup gidenine de Türkmenistan düzeleni. Hemmeti gidersin. Häzir bütün daşary ýurtdaky Türkmenistanlar barsa da Türkmenistan düzeltip bolanok. Diktatorlygyň özü işden aýrylyp inha watan, inha syýasat hemmede sizinki diýýände de şeýle ýagdaý bolmajak ýagdaý ýöne şo bolanda da düzelenok. Aňsat düzelýän bir iş däl bu. Onuň şular ýalaka hakykatlar durka ýöneköy watandaşlary provokasiýa edip hani ýörüň öz ýurdumyza gaýdalyň, dollar galyp gitdi, euro galyp gitdi. Şertler agyrlaşdy, hawa bolýar. Indi bu watandaşlaryň köpüsi bir näçe geçenki efirimizde de aýdyşmady ýaly bir näçe kwartira alan, özüne gerek ýaraklatlaryny alan, umuman özüni tutan watandaşlar bar bulan içinde. Ýöne şunu pikir ediňiz okda. Eliňizde näçe pul bolsa da, näçe malyňyz, emläňiz bolsa da Türkmenistana gideniňiz bilen Türkmenistany düzeltip bilmeýäňiz. Türkmenistan häzirki ýagdaýda, häzirki bu Venezuela'nın häkimetine Türkmenistan hiç wagt düzelmeýär, gaýtan beter bolýar. Eger gidetiňiz gelýän bolsa, içiňiz gysýan bolsa, Türkmenistanyň ykdysady, syýasy, jemgyýetçilik gyrgynçylyklary, genosidlary amala aşyrylyp dur. Bular sizi gyzyklandyrmaýan bolsa, aýnan kim alsa şol alsyn, bize toý bolsa bolýar. Biz bökejekläp, çapakçalar bollu şol diýen bolsaňyz, ol adamlara da söz ýok. Ol adamlar peşmek ýaly ýel haýsy tarapdan öňsü, şo tarapa gidýär. Häzir tesvirlere geçip soň ýene dowam etjek mikrofondonlar. Marcus Aurelius Kupaktan merga batlaşamyz. Salam. Dowanjan, hoş geldin. Galaksi. Şu neçenli provokasiya oýnarly 2-3 ýyllap dogry görüşülenne ýene näçe ýyl gerek bolar. Häzirem kiminki dogry, kiminki ýalan, şonu häzirem bilmeýänler kän. Katastrofa diýilýär şoňa, betbaçylyk, ina hakyky betbaçylyk şu. Ina şu diktatorlyklaň adamlaň aňyna yetiren zyany, ina şoň netijesi şu. Adamlaň aňyny harabat öwüripdirler. Musaýgala da köp wagtdan bäri ýokdy. Hoş geldin Musaýgala. Salamu aleykum. Ayakta bolandan ağızda bolly ilşýaly düşmanlar efir açyberdi niye? Tamam, Musaýgala. Risk bugün Erdoğan Türkmenistana bardy diýär. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan Türkmenistana sapar bilen bardy diýip aýdylýar. Baranda näme? Türkmen halky üçin, sada bir halk üçin, ýöneköy watandaşlar üçin näme peýdasy bar? Risk. Ya şuňa peýdasy bolar diýen bolsaňyz aýdyn. Şu tomoşaçylar. Siň pikiriňiz nähili? Hakykatdan minni hemmämiz üýşüp gitsek Türkmenistana barsak, Türkmenistan düzelermi? Türkmenistany düzeltip bolarmy? Inni bu çağırış edýänden arasynda şol öz ýurdumyzda işläp, öz ýurdumuzy ösdüreli diýe. Türkmenistanda iş ýok diýe käbir watandaşlar. Käbir watandaşlar hem işden köp zat ýok diýe.
Häzir Türkmenistanda işden köp zat ýok bolup biler. Näme üçin? Sebäbi Türkmenistanyň ilatynyň 160-70 göterimi daşary ýurtlarda. Esasy ýurdu ayakda tutýan iş güýji bular daşary ýurtda. Şoň üçin şol Türkmenistanda iş güýji, yerli iş güýji azlyk edýän üçin elbetde adam ýok, iş köp bolup biler. Ýöne şol işleň şertleri nähili? Kanaatlanyrlymy? Aýlyklar nähili? Kanaatlanyrlymy? Şondan habar bermeli. Ondan Mar welaýatynda adamlar unçylygyndan jөгenden un edip başlapdyrlar diýip habar geldi. Ondan da şarynam umuman şu azyk imitlerini çäklendirmeler we azyk imitlerini belli bir meçhörden köp almanlyal görünüşini çäklendirmeler girdirli. Naşulary alaka hakykatlar bolup durka bu gelin Türkmenistana gideliň, baryp şo taýda işläliň, ýurdumuzy ösdüreliň. Nähilem bolsa ýene öz ýurdumuz eýle beýle bular ýalaky samsyk nadanyň aňyrmaşy provokasiýa nadanyňa näme gerek bar? Maksat näme berdi? Soňam biri näme bir ýerde ýazypdyr. Şo diýe täze Türkmenistan guruldy diýe. Bu biziň Türkmenistanyň haçan könelli mehriman dolanlar. Biziň döwletimiz bar. Biziň döwletimiz dura, döwletde hiç ýyly problema ýok. Problema döwleti eýelep basyp alan mafia, garakçy, diktatorlyk rejimini, şolun tohum tijini, şolun şaýkalaryna problema. Türkmenistan döwletinde problema ýok. Türkmenistan döwleti bilen näme siň alyp bermediňiz bar? Döwletden el çekin. Olar ýalaky iş edip bilýän bolsaňyz, başarjaň bolsaňyz, rejim bilen söwüşiň, rejime garşy görüşiň. Rejime garşy edilýän görüşleri gollan. Dutarym näme diýär, men näme diýen ýaly. Türkmenistanyň hakykatlar gözüň öňünde bolup geçip dur. Olar ertekiler bilen fantaziýa bilen meşgullanıp ýörler. Men hayran bana. Şoň üçin şu ýurda gideliň, eýdeliň, beýdeliň. Ýurt biziň ýurdumuz. Ýa-ha o ýurt biziň ýurdumuz. Ýöne sen häzir gitseň näme diýen ýene? Näme diýende? Gideniň bilen hiç tat düzelmeýär. Gitseň özüň orda atýan. Şoň jogaby şey. Şoň üçin bugünkü men göni aýlamy gysgadyk etjek watandaşlar aýplaşma. Sağlyk ýardaýmam kän goňda. Şoň üçin Cennet Aknur salam watandaşlar diýipdir. Salam Cennet. Taja ol. Şoň üçin bul edilýän propagandalardan äga bolun, gaça durun. Watana dolanylyň çağırşlarynyň iň esasy sebäbi serdaryň häkimetini dawaralandyrmak. Serdaryň tagta çykarylmak üçin görülýän taýýarlyklara goşmak. Siz perdeň aňyrsyna, biz ýöneköy watandaş hökümine perdeň arkasynda edilýän söwdalary, alışverişleri bilimzok, bilibem bilmeýäs. Ýöne göze görünüp durulan zatlarda heňe gelmeýän, logika sygmaýan, Türkmenistanyň hakykata gawat gelmeýän zatlar bar bolsa, biliň %100 şo taýda başga maksat bar. Ýylynyň bäkridi ýok şo zatlarda. Şunam iň soňky gaýdy. Ýok. Bir zadyň ýylynyň bäkridine, öz bäkridiňizde bolup bolmajagyny görjek, şoňa göz ýetirjek, düşünjek bolsaňyz,
şeýdip seljeriň ýagdaýy. Şoň üçin inni ýöneköy watandaşlary sakna çykaryp, täze ýüzleri sakna çykaryp, öňküler istat edibilmedi. Ýa-da öňküler öz planyny dogry istat edibilmedi diýmeli. Etdiler olar, gaty gowy etdiler. Buladylar, bulaşdyrdylar, her zat etdiler. Peýdadan başga hemme zat etdiler. Inni nowat çalyşygyna geldi. Inni täze ýüzler bilen geçiş. 3-nji diktatorlyk. Serdaryň diktatorlygy, häkimeti dawalanyrylmaly. Şoňa da her kim ýerli ýerden goşant goşmaly. Her kime berilen bir wezipe bar. Her kimin tant etmeli sazy başga. Şol saz çalnanna öz gedeňine görä, gedege gelende saz çalnanna çykyp tant edýän ýaly bolaram şeýle oýuny, teatry oýnaýarlar. Gynansak da gaty uly pursatlar döredi ýöne hiç birine bileleşip agdy birlikde hereket edilip bir türkmeniň bähbidi üçin istat edilmedi. Synansy golly olam şol erken ses kanaly açylyp işe başlandy urlaryna şol garaz şuňky tema degmeli lekenik ýöne degdik. Şoň üçin aýagarlygyna päs geljekler döredilýär. Eçek alajymyz ýok. Mehman doganlar şoň üçin ýuwaş-ýuwaş jemläp bilýäs. Şu wagt ýarym saat geldi. Bir sagada jemlesek, aýtjak, goýjak zatlaryň wagtynda goýsaňyz, men dilime mögülenok temperaturam, gyzgynym, zadym bar. Şoň üçin aýplaşmaň, saglyk ýagdaýy gowdal edil häzir. Her ýylet görýärler onu häzir. Hany göreli. Barlaşdyrýan da ýöne. Tesirlerle dowam edeli. Galaksi Türkmenistanyň dik başaklygyna gorkuň içine girenini bütün dünýä bilýär. Ýurdun içine baryp bir-birini iýjekmi? Ya gum iýmelimi? Pullun öňürtü, iýmit zerur dälmi? Gaty gowy aýdýan galaksi gaty gowy ýazdyň ýöne berde maksat başga, plan da bolmaly. Şu durmuşa türkmenleri gulatmak üçin, 3-nji diktatorlyk üçin, serdaryň häkimetini dawaralandyrmak üçin bir wagt ýola goýulan proýektiň belli etaplary, ädimleri bar. Şolar durmuşa geçirmek üçin her kim oýnamaly roluny oýnaýar. Şoň üçin halkyň ünsüni bölmeli, halkyň pikirini, garaýşyny ütgetmeli. Her zat edip synak görmeli. Şu wagt içinde näme edildi? Türkmenistan bilen baglanyşly. Şu wagt içinde diňe eksperiment edildi. Diňe halkyň psikologiýasyny, halkyň ýagdaýyny, nähili reaksiýa berýändigini öwrenmek üçin diňe barlyk derine geçirildi. Myň ady göreşem däl, myň ady aktivistligem däl, myň ady oppozisiýadam däl, myň ady syýasatdam däl, hiç adam däl. Myň ady gönümel dönüklik. Bir halkyň psikologiýasyny öwrenip, şonu şol halky gul etmek isleýänlere satmak, götürlemek.
Belkim şo taýdan bir wezipe islemek, wezipe garaşmak. Näşular ýaly ýagdaýlar bolup geçdi. Bu geçip dur. Şu şäherki umuman Türkmenistan bilen baglanşykly daşary ýurtlardaky hereketleň atmosferaň manysy düýp mazmuny şu. Başga hiç zatda. Cennet Aknur koronany yeňdim, bu namartları da yeňer inşallah. Belki Hudaý adyňdan Allah jan etsin. Köp sag geçti bolsun, Allah şifa bersin doňança gaty gowy tügeleme. Begendim. Garajoglan Türkmen aşaňyna haýyrly illeşler, saglyk amanlyk mühimmäňiz. Saglyk amanlyk boljak bolýas görýän her hili päsgelçilik. Ramazan juma oğullan arzu edip gurup hem eýläp bilmedik wezipelerini ele geçirmek üçin propaganda edip halky zulüm parazlara tawşyrmak diýmekdir. Häzirki edilýän hereketleň manysy diýe ömrüňiz bolsun Ramazan juma daş etdiň. Garajoglan Türkmen hani sanksiýadan habar ýokmy? Aktristler gaty ruhdan düşdüler diye. Yo olar häzir samolyoty doldurmak üçin adam gözleýärler, adam çöpleýärler. Polşa işem ýatdy ýaly. Şoň üçin ýekaja bir zat bar, olam gidip serdaryň töwereginde, serdaryň häkimiýete geçişini has köp adam el çarpyp gutlasyn diýip, şoň üçin adam üşürjek bolýarlar. Bu adam üşürip, adam ýygnap, adam çöpläp berýänlere de dürli wadalar berilýär. Olaram eger Türkmenistanyň watandaşy bolmasa, belki goňşy ýurtlaryň watandaşlaryndan bir adam san edip üşürip bersek bolmazmy diýip o ýollary gözläp berenler, emma pul bolsa bolýar näme? Näme bolanda näme? Adamdyr da gelir, el çarpar, 3 milyon bolar, köpçülik bolar diýip şolar ýaly düşünjede. Garajoglan Türkmen kim näçe köp tuttursa şonça gowy göçümine başladylar inni diye. Gynansaňam toparlaýyn, sürjekler halka ağlap gaty dogry. Göz gyny galaksi leppeçiler täze Türkmenistan gurjak diýmedi, täze Türkmenistan idi. Täze Türkmenistan gaty dogry. Ömrüňiz ok bolsun. Ýurdun içi türme bilen deňleşdi. Şonu bileňiz okmy? Pilin ulanyna ýatyrmyň diýen ýaly, edir şolar ýaly. Bu adamlar bilemok, mene düşünüp bilemok, näme diýen. Bilýär bilmelikden elýär da hä gaýdyşym ýaly aýnany kim alsa şol alsyn, bize toý bolsa bolýar. Perwaýsyzlyk bar da. Mene aýdyp edip görýän, gawat geleniň öňüne eňilýän, günnümi görýän, o galanlaram näme gawat geleniň öňüne egilsen, şeýdi günni görsin diýip pikir edýär-de. Mertebe ýok, ar ýok, namys ýok. O zatlar barada gurrunum ýok. Galaksi rejime ýüpsiz zaňalan lal gullary sowat etjekdigini wada berilendigini aýdypdym. Polşaýa da ýurda gidip asuda ýaşalyň diýip garaz rejime hüjüm edeliň diýen ýok. Häzirki teklipler suwutnama. Gorkdular. Balana öýberdiler. Sebäbi balar rejime beýlede dursun. Şu rejim bilen bağlanşygy aslında bolmaýan ýöne rejime inhamen şolar ýaly adam satyp bilýän, şolar ýaly dönüklük edibilýän, şolar ýaly halka ziyan edibilýän, jemgyýetde ziyan edibilýän, meňşuý ziyankeşlik kärmi, hünärmi
bir gör şundan peýdalan özüň üçin öz hyzmatyny hödürleýän syýasy küntüler bar. Şol syýasy küntüleň saýasynda köp zat edildi, köp maglumat toplandy. Inni bu rejime garşy görüşýän diýenler rejim bilen rejimiň gönümel işgärleri beýlede dursun. Rejimiň simpatizanlary, şo rejime simpatiýasy bolanlara nemedi bilen oklara. Çäre görü bilen oklara. Onuň bular ol ýokary klasdaky rejim bilen rejimiň adamlary bilen nädip bular nemesi? Gürleşmäni oňaryň okşalar. Ýöneköýjesi, iň märkisi. Şoň üçin onuň ol internet aleminde ýaşap, interneti hakykat hasap edip bular üçin hyýaly bir Türkmenistan, hyýaly bir görüş, hemme zat edil şol internetdäki strategiýa oýunlary ýaly. Hakykat bu däl. Gynanýan ýene boljak zat, ýene kynçylyk çekjek, ýene ziýan görjek, ýöneköý sada hal. Ýöneköý sada halky ýene öz içinden ýöneköý sada watandaşlarynyň hapa kirli propagandalaryna oýnatky bolmagy bilen jedalanýar. Gaty gynançlýar. Dünýäde başga bir döwletde, başga bir milletde edil biziňki ýaly gözügen ýagdaý barmyka? Şolar ýaly. Karazoğlan Türkmen döwlet absurd pellehana ýetdi, geçdi. Absurdy bir wagt namysyna degip, namysyny basgylap öldürdiler absurdy. Absurd öldü. Hiç birine halk gerek däl. Birazdan seredin yitip giderler. Olman näme aýdýana, her kim özüne tawşyrylan wezipäni, plany ýerine ýetirýär, almasyny alýar gidýär. Käbir aktrisler tutully bahanasy bilen ýurda iýberler. Oýun uturup barýar, wezipe ýerine ýetirilýär. Gaty dogry. Serdaryň 3-nji diktatorlygy dabarlanyrlýar. Erdoganyň barşy şol Erdoganyň Türkmenistana barşy diktatorlygy gollamak. 3-nji diktatorlykda biz näme goparyp bilersiz 3-nji diktatorlykdan? Siz näme bize teklip edip bilersiňiz? Biz näme goparyp bilersiz? Şo maksat, başga maksat ýok. Galaksi Amerika sanksiýa bermez, bizden olara diktator zerur. Sanksiýa berjek bolsa öň Amerika beden aşagyna ýatyrdymy diýe. Gaty dogry. Sanksiýa gurruňy edil şol öňkü şol Berdimuhammedow Istanbul'a gelende Berdimuhammedowy Istanbul'da tutturup bilýärler, tutturuň ýalyky boş gurrunlaň nemesi. Dogamy şolaň biri sanksiýa. Sanksiýaň nämedigini bilen oklar, hemme zatdan öňürti. Sanksiýa diýilen zat bir balaksyz gelip gören adamlaň maskaraçylygy, şerraýlygy bilen sanksiýa goýulanok. Sanksiýa goýulmagyň embargo, çäklendirme goýulmagyň bir zady kesýän, bir zady goýup bolsun diýen ýitirýän zadyňdan gazanýan zadyň köp bolsa sanksiýa goýulýar. Embargo, çäklendirme zat goýulýar. Inni häzirki döwürde edil häzirki şu ertekiler bilen, şu ertekileri ananyp aýdaly bir halkara guruma ýa halkara bir bileleşik ýa halkara gurumaçylyk döredildi. Hawa Türkmenistanyň häzirki diktatorlyk hökümetine garşy sanksiýa girizmeli.
hasap edýärler. Bu adamlar tamsyk däl. Siz hem hasap edýäňiz, siz hem ýöne koýjat. Jübüňizdäki puly hasap edeňiz okmy? Bir güzerany aýlamagy üçin hasap edýändiňiz. Dünýädäki syýasat, biznes, jemgyýetçilik hereketleri hemme zat belli bir hasap boýunça ýöräpdi. Bu hasabyň daşyndan balaksyzdan ertekileri bilen fantaziýalary bilen hiç zat bolanok. Hawa Türkmenistanyň garşy sanksiýa goýdy. Sagyp otyrlar Türkmenistany. Köp tarapdan sagyp otyrlar. Bilelikde Türkmenistanyň üstünden regionuna her hili biznes edip otyrlar. Taliban bilen edilýän biznes bolsun, beýlekler bolsun. Edil edip pul urup otyrlar. Daşary ýurtlarda şeýle. Pul aklanýar, pul gaçyrylýar. Adam söwdasy, organ söwdasy. Bu zatlar hemme zatlar ýadyňyzdan çykarýar. Gaty uly bilelikde pul urup ýörler, pul aýlap ýörler. Onuň ansatçak galp, haram, kirli, hapa pul gazanýan, ansat ýolun pul gazanýan biznes partnýoryny bir 3-5 sany balaksyz üçin nemelermi? Ýitirermi? Şu heňe gelýärmi? Şu ynanlar, ınan ýaňymy şu zandy? Şu zatyň boljagyna ınan ýaňymy? Diktatorlyk öz güýjüni görkezdi, nädip görkezdi? Azat Iskakowy Moskwadan alyp görkezdi. Wepa çopany Wahhabist diýip tutturup görkezdi. Orazda yetişmedi. Oraz sapıp yetişdi. Orazda wagtynda Orazda açyk hereket etdi. Oraz açyk hereket eden üçin, açaçan hereket eden üçin. Orazam köp öz ýagdaýyny zadyny gizlän bolsa, Orazam gidämeli. Ýöne Oraz gizlemedi. Oraz halka açdy. Yüregini hemme zadyny açdy halka. Özünü pida etdi halka Oraz. Azat Iskakowam şeýtdi. Wepa çopanam şeýle. Gaýtargysy näme boldy? Balaksyzdan boluksuz gürrüňi. Happi boy. Döwletaga näme etsegem hasap edenimiz bolmaz. Nesip edeni bolarum diýen men pikirimçe. Onuň diýanyňam gaty dogry. Eger sen tebigatyň kanunlaryna göre hereket etsen, Allahy hasapdan çykmasaň, nesibeňem şoňa görä bolýar. Näme niýet etsen şonu alýan. Şoň üçin niýete bagly hemme. Gynansaň şu neçenni gelip geçen akyllarlaryň hemmesiniň nalak giden bir zady bar. Nirde bir diýe bir haramzadalar, mutorlar ba bolsa diýe ýurdy milleti tapawdy ýok. Şolar derle birleşýär diýe. Öz arasynda guramaçylykly hereket edýär, guramaçylygy ýoly goýýar diýe. Ýöne lewzi halal, päk, hakykatyň tarapyndan bolan adamlar diýe özüne gaty göňüýeten soň bir bileleşip hereket edesi gelen o. Bileleşip hareket etmekten, agdy birlikde hareket etmekten gaça durýarlar, uzak durýarlar ýa-da gaty ýuwaş hareket edýärler. İşten geçenden soň, boljak zat bolandan soň ak wagt diýilýär ýöne. Onda da ýene bir zat etse bolýar ýöne. Näme üçin otly durolgoda durka minip bolýan wagty otly bir 60-70 metr urap gidenden soň ýyzyndan kowlap etip minmeli. Näme gerek? Durka minäde. Taýýarlyk ýok hiçili. Gynansak da. Şoň üçin mehriban doganlar bul gideliň, düzeldeliň, eýdeliň, beýdeliň. Belki meselem mundan bir 10 ýyl ogul, 20 ýyl ogul hakykatdan ham şular ýalaky biz bir avantürizm diýilýär-de, türkler çylgynlyk diýär-de. Bir
näme diýin bir türkmençesi häzir ýadyma düşenok. Bolýa hemmemiz üýşüp gideliň, bir zat etjek bolalyň diýmek mundan 20 ýyl öň belki sähel çawrady, belki şo wagt birazjyk şans bardy, mümkinçilik bardy. 20 ýyl öň. Ýöne häzir boljag boldy. Köpüňiz Türkmenistanyň hakykatyny bileňiz ok, biljegem bolaňyz ok, bilesiňiz hem gelen ok, eşdetiňiz gelen ok. Şo taýdaky gytçylygy, şo taýdaky gyrgynçylygy, şo taýdaky ölüm mitimi, şo taýdaky adamlaň gawat gelen adamyň namusyna arkaýynçylyk bilen elle girip baskylap görüşlerini, gözüň üstünde gaşyň wa diýip tutup, basyp, öldürüp, isän zadyny şo taýdaky edenetdiligi eşdetiňiz gelen ok. Dedi bynjalyk edýär. Bynjalyk bolýandan, şunu eşitmek islemeýänden köpüsünün günümel özünün ya aýlagly özünün dogan garnaşynyň şu diktatorlygyň edýän jinayatlaryna, ykdysady ýa-da syýasy jinayatlaryna hökman rolu bar. Şoň üçin birden nemäň uji gelip maňa degäýmesin. Ay bolýa maňa degmeseler bolýa. Baryň 5 san türkmen saňa da ýaman şalt gelýänler. Nomy? Şunu ýadyňdan çykarma. Garajoglan türkmen sanksiýa absurd. Onan maň kimlere berildi sanksiýa? Düzellimi? Netijesi bollumy? Ine gat dogry. Ine mysal size. Russiýa Federasiýasyna garşy näçe ellenmer sanksiýa gidip dur. Hawa netije berdimi? Berenok. Belarusa garşy näçe sanksiýa berildi? Türkiýe garşy näçe bir sanksiýa berildi? Hawa ay bular sanksiýa näme diýin? Milýän diýip sorasa, ilýän zatmy diýip sorar. Garajoglan türkmen hakykatyň hatyratyna bileleşip, jebisleşip, sähetli gün gelenine herekete geçmek zerur. Bu absurdlar diňe halkyň ünsüni sowmak üçin ýörüýte etdirilýär. Galaksy häzir watandaşlar özüni allatman diňe agyzy birikdirip, diňe öňe güýjüne dayanmaly. Pursady gelip ýetdi, başga ýol ýok. Erkek. Ine. Gaty dogry. Galaksy ömrüňiz ok bolsun. Ramazan Juma. Döwletaga paslyň gelişini hem gidişini bilmedik halk. Ýörep barýan poýezdi durýan diýip pikir etmezden münjek bolýanlara diýe. Bak. Bija ýerinden tutýan. Happy boy. Bu wagt raýatdan polisi käne aňryň. Bir raýata 3 polisiýa ýetýär diýe. Ine. Watandaşyň sözü. Men sözüm däl. Ine watandaşyň sözü. Her adama 3 polisiýa Türkmenistanda. Gidin ösdürün Türkmenistany. Täze Türkmenistan näl? Täze kosmos, täze orbita diýin. Adyna bara. Näme diýseňiz diýäň. Awa täze Türkmenistan kim bilen? Serdar bilen. Hemme zady gurduňyz, etdiňiz, hemme zadyňyz sistemaňyz bar. İş ýapýarsyňyz. Az galy. Kim bilen? Serdar bilen. Wagt görkezýär, görersiňiz. Ýa-da şonda da bar. Şu hakykaty görüňizden soňam puşaýman etmersiňiz, puşman bolmarsyňyz, imana gelmersiňiz. Ýene bir bahana taparsyňyz. Garagul, salam aleykum türkmenim, milletim, halkym, teme, baýhan, ýolumyz ak, ýoluşyňyz ak bolsun, taza bol. İrlan Mirapow, döwletaga Türkmenistandaky türkmen halky bar umydy daşary ýurtda ýaşaýan watandaşlaryndan özleriniň gözüne odu galmady. İrlan şeýle bir ýagdaý bar.
Türkmenistan döwletiniň ýüzbaşy arkadaňa şöhrat ýaşatan Türkmenistan. Ine bolam syýasy küntü. Gow etdirýän bolsaň, gije gündüz şöhrat diýile otur ettiriber. Ýöne bäri haramdadylar öz haramçylyklaryny görkezýän demekdir. Aýdýanyň dogry, Mirapow näme üçin Türkmenistanyň esasy güýji, lokomotiv, bir eşalony, bir poýazdyň wagonlaryny çekýän iň öňündäki lokomotiv bar, şonu çekýän. Şol iş güýji, zehinli esasy köpçülük 100-den 60-70 göterimi daşary ýurtda. Bir ýurdu edýän, döwleti edýän, jemgyýeti edýän, toý edýän, ýasy edýän, üç edýän köpçülük, gujur gaýratly köpçülük Türkmenistanyň köpçülük esasy ilaty daşary ýurtlardan etdi. Şoň üçin daşary ýurtlardaky türkmenistanlylar inni daşary ýurtlardaky tejribelerden peýdalanyp hemme menmenligi, emosiýany hemme da bir tarapa goýup däl, şonu gömüp, agdy birleşip, bilelikde jebitleşip hereket etmese, gaty gyska wagtda 3-nji diktatorlyk elan edilýär. Ina soňky retuşlary, soňky bedegleri başlady ýolkan bedediler, arçan bedediler. Liberty, hoş geldin. Assalamu alaikum doganlar. Yetişdim ödýän şu diýe. Ömrüňiz ok bolsun. Liberty. O bir sagatymyz geçdi. Men bir sagata jemläýän oturdum. Cennet Aknur üzüme bakyp garalýar diýär türkmen aga. Diktatorlaram şeýle biri-biriniň hereketini gaýtalaýar. Gaty dogry. Happy boy. Ýene de bir zat hemme kişi aňryk gitmek däl Türkmenistanyň raýatlaryň pursat bolsa çykyp kaçmak isleýärdi. Ine sähel bir pursat tapsa şo taýdan gaçjak bolup otyr adamlar. Galanjalary gaçjak bolup otyr Türkmenistanda. Bularam Türkmenistana gidip Türkmenistany ösdürmek, Türkmenistany düzeltmegiň arzuwyny. Täze Türkmenistan diýmek Serdar prezident diýmek. Serdar prezident sözüniň has mylaýym görnüşi täze Türkmenistan. Ýene gitdikmi? Şu näşeler gün berjekken. Hey. Bugün egerden oklar tügeleme. Bugün aýagallygyna duýduruş berýärler. Şuna goro howpsuzlyk sistemasy gora bilen ok. Şuna bölüp parçalap durlar. Balam oýnyň, teatryň
ahirine gelinenliginiň alamatyny görkezýär. Mehribanlyk olar. Hep bu boykoty dogry aýtdyň ömrüňiz ok bolsun. Ramazan juma döwletaga sanksiýa diýip arrygyny ýertip duranlaryň özlerine sanksiýa giýdilmegine az galdy. Gysga wagtda aýylgan syfyr ýagdaýlar bilen yüzbe-yüz bolarlar diýär. Wah, olara nebsi magran ok Ramazan juma. Halka nebsi magran. Halka. Ýanwaryň ahyryna, fevralyň başyna oruslar Ukraina çoljaklarmyşyn. Şoň üçin taýýarlyk görülýär. Çolmajam bolsa çoldurjak bolýarlar. Şoňa taýýarlyk görülýär. 3-nji jahan uruşy diýen we her zat terkim her zat diýen we ýöne gowluň alamaty däl iki at depişe arasynda eşekkelek bolýar. Şolar ýaly. Günäliň oduny bir güne ýanýa baýlara hiç çili ziýany ýetenok, päsgelçiligi ýetenok. Haýsy ýurt bolsa bolsun, şol ýurdun ýöneki watandaşyna bolýar. Emme şol biziň şu neme ýerimiz, gowşak ýerimiz, agdy birligimiz ýok. Şoň üçin agdy birligimiz gowşak. Inha bu boljak waka dekabryň soňuna yetmejekdir diýär. Dekabryň soňuna yetmenler diýär Ramazan juma. Liberty gaty täsin tema degipsiňiz, ýollar açyldy. Türkmenistandaky işsizlik derejesi ýokary bolan üçin ýurtdan çykjak has köprek bolaýmasa şu wagt diýär Liberty. Bular Liberty bular ýurda gideliň. Öz ýurdumyz başga ýurt ýok. Gideliň şo taýny. Öz ýurdumyzy işläp ösdüreliň, düzeldeliň diýär. Adamlar samsyk öz ýurdunda işlemäni isleýän ok. Öz ýurdunda iş gaty köp ite dökün. Düzeldüm bolýar, öz ýurdunda işläbem bolýar. Emme zat gülala güllük. Ýöne näme üçin bu watandaşlar şonu isleýän ok? Daşary ýurtda turist bolup gezip ýörler. Ýan haldan alyp oturmaly. Arslan geldi. Arslan. Salam Arslan. Hoş geldin. Ýitirim bolun etdiňe. Arslan Nusoygala, Liberty, adalet peşinde ýene bir topar esasy şol güni ýalymy alyp barýan öňdewarjylarymyz, il ogullary şolar birazajyk seýrek gelip başlady. Öz işleri bilen başagay bolurlar bolyn. Derrew heşelle kakýarlar. Döwlet baýanyň kanalyna hiç kim galmady. Seljuk diýip bir çykyş etdi. Olam gitdi. Ay eýle, beýle, zat diýip heşelle kakýarlar. Biz duran ýerimizde duruz. Biz duran ýerimizde duramyzok. Ýalňyş aýtdym, bagyşlaň. Biziň pozisiýamyz belli. Biz hakikatyň we halkyň tarapynda. Etmeli işimiz medya. Hiç ili wejaraçylyga, reklama hiç da gerek ýok. Edil wepa çopan temasynda bolşýarly. Edilmeli işler edilip dur, hemme zat edilip dur. Reklam etmäge de gerek ýok. Çıkıp ay Türkmenistandan 4 sany hoş habar, Türkmenistandan 5 sany hoş habar. Näme gerek bu maskaraçylyga? Özüňi maskara edip oturmaga gerek ýok. Halk samsyk däl. Halkyň agramly bölegi gollamaýan bolsa diýmek, bu halkyň akmak dälligini, sada dälligini, özüni oýnatmaýanlygyny görkezýär. Hakykat şeýle bolsa, biz onda näme üçin bu duýdurşlary, bildirişleri berýäs? Ýöneki sada käbir watandaşlar bar. Şolar günäliň oduny bir güne ýanar bolmasyn. Şolar bir azaşyp
pida bolmasynlar. Şolardan peýdalanyp halkyň gözüni ýene gorkutjak bolmasynlar, gözüniň oduny aljak bolmasynlar diýip şeýle düşünje bilen biz duýduruş berýär. Adalet peşinde giçäşydy onjam soýgala hawa girmejek bolsaňyz bilen marýat diýe. Risk öňkü gidenler karantindan çykdynlar we elekden hem çykdynlar döwlet ağa diýe. Soýgala beýleki ekranlary barlaýanmy diýe. Barlaýanmy wak Arslanjan ýene öwregedek salam. Liberty ýollar açylar, öňde soňda ýol açyk. Ýol ýapykda bugün Erdogan Aşgabatda barypdyr. Siziň pikiriňizçe gozgolan meseleler näme? Häle aýtdym. Serdaryň 3-nji diktatorlygy, şu 3-nji diktatorlykdan her kim köpräk paý almaga dyrjaşýa. Erdoganam şoň üçin bardy. Köpräk paý almak üçin. Türkmen döwleti, Türkmeniň baýlygy edil artyň harman ýaly. Şol aýytladymda artyň harman näýli bolsa, Türkmenistanyň döwleti, halky, baýlygy, geljegi edil şol sahnadaky ýaly şu. Erdoganam bardy, opurup gaýtmak üçin. Başga nemesi ýok. Manysy ýok. Arslan Muradow, yalan maglumat, hiç kim hiç yere çodanok gaýgetmeň. Sen ol Ukraina bilen meselen niye? O taýda başga hasaplar var, başga nemeler var. Bilip bolmaz, herhili provokasiýa, ol ýokardaky oýnalýan oýunlar bilen aşakdaky oýnalýan oýunlar bir deň gelmez. Gyzma bir topar hiç sada gulak asman hücüme geçse, ya bir ýeri partlatsa, ya hücüme başlasa, ok atsa, birda desse, öz-özünden ulap gidýär. Görürüm. Adalet peşinde çözüm diňe halkyň psikologiýasyny ýetgetmek. Gaty dogry. Leyla Määt Ýakubowa. Salam aleykum aziz watandaşlarym we ýaşly, giç ýaşy haýyrlysy bolsun, gollaýas, ömrüň uzak bolsun. Arslan Muradow, entek gatnaşarsa diye, işken şu günler täze ýyldan öň etmeli işler bar diye. Yo, bilýän men bolyn, hiç elle katganlar ma da bilýän. Şoň üçin onuň şolara men jogap edip aýdýanna, men ina watandaşlar gelip dura sypynyp işiniň arasyndan diýip. Şoň üçin esasy janyňyzyň saglygy başyňyz dik bolsa, işleňiz ýoluna bolsa, başga da tähmiýetli däl. Esasy dilegim şol. Galaksy täze Türkmenistan gurup berjek diýip sada watandaşlary oýnap, galkan hökümini olar özüne täze tanalyan ýurt edinmek üçin jan çekdiler. Aslında ziňiň aladasy aslında siziň aladaňyzy edýän ýok diýär. Halkyň aladasyny edýän ýok diýär. Her kimiň öz gaýgysy. Gaty dogry. Hep bu boy döwletaga Germaniýa näme iş bilen meşgullanýaňyz, iş günäriňiz. Men insanperwer guramada işleýän. Insanperwer guramada. Oň ýany bilen hem elimden geldiginden Türkmenistanyň problemalaryny dünýä köpçüligine ýetirmek üçin elimden geleni diýen, oň ýany bilen hem şu kanaldan siziň bilen dertleşen Türkmenim kanalyny, telekanaly öwürmek üçin şoň uğruna ylgaýan alady diýen.
Ana, başka näme? Karajoğlan türkmen 5-3 şay toplanlar, ýagny maddi ýagdaýyny dogrulanlar, ýurda giderler. Ýollar açylsa içindäki millet gaçar. Çalışar diýende. Bu gideliň diýenler, bu gideliň diýenleri gül bilen garşalarlar diýe. Marcus Aurelius aýtma doganjan aýtma. Sergezdan bollu biziň halk diýe. Sergezdanam gowy biziň halkyň ýagdaýynda. It görse göz agarar. Leyla Mäti Yakubowa döwlet aga Türkiýede habarlarda görkezip dur Germaniýa ýollary ýapdy. Şunu nädip biziň ýollarymyz açylarka diýe. Gaty dogry. Gaty dogry. Marcus Aurelius ömrüň uzak bolsun, gaty dogry bir ýere barmak bassyň. Özbegistanyň prezidentim geldi, hakyky artyň harmany. Sebäbi olar gelip duýdaşyk bildirýärler 3-nji diktatora, şahzada. Kim näçe häzirkiden köpüräk alyp bilse olar üçin kär, şoň üçin olaram görüp dur. Olaram istäs açylýar. Sebäbi Türkmenistanyň esasy güýji %60-70 ilaty daşary urtlarda Marcus Aurelius'un aýdyşaly sergezdançylykda galanja %30-40 oňam ýarsynyň köpüsi rejimiň oýnatgysy peşmekýaly Şemal Haýys tarapdan öňse terediň Haýys tarapy agyr bolsa şoňa bökýän oýnatgylar. Ondan elbetde Özbegistanyň hem istäs açylýanyny görüp artyň harmanyny görüp Erdoganyň hem istäs açylýar. Bu biziň kameraň öňünde görýän zatlar. Kameraň arkasynda ilginç zatlar bolupdy. Kynansak da. Döwlet Türkmenistanyna şu wagt näçe million halk bar diýe. Resmi Türkmenistanyň hökümetiniň resmi ýagdaýda beýan edeni 2.700.000 töweregiňi diýe. Ýöne olar hiç wagt hakykata aýdanok, dogruda da aýdanok. 2.700.000, 2,5 milyon ýa-da şey diýip aýdýar özleri, men bilemok, men sanamadym. Neme ýok bu temada. Ýurdun başdan geçirýän ýagdaýlary, hakykatlary, onu da ýurdun içindäki adam sanyny dolu takiplar ýaly mümkinçilik berenok. Aýtdylar aýaňy. Bir adama 3 polisiýa işgäri düşýär. Şolar ýaly rejimdäki ýurtda sen nädip ýurdun içinde galan adamlaň sanyny sanajak. Ýurdun içinde Türkmenistanyna şu wagt näçe million halk bar diýen. Şu sen soraň özü diktatorany aýlygans derejede gorkudýar. Sebäbi bir topar jenaýatyň üstü açylýar. Sebäbi bütün halkara gatnaşyklarda, döwlet sistemasyna, hökümet işlerine, halkara gatnaşyklarda, strategiýede hemme zatda hasap bir ýurtda ilat sany näçe görkezlän bolsa şoňa görä. Büdjet, şo ýurdun ösüşi, pesagaçyşy, ykdysady ösüşi, dürli hasaplar şoňa görä edilýär. Şol sanyň üstünden edilýär. Türkmenistana şunça milyon ilat var, Türkmenistanyň diýilýär 6 milyon näme. Şoňa görä hasap edilýär. Ýöne hakykat ýüzünde iň soňunda haçan aýtdylar ýa-ni ýakynda şol 2.700.000 töweregi diýip şey diýdiler. Onam bilgeşini atdylarmy? Tötenlikden çykdymy belli däl. Şolar ýaly gururun. Ýöne ondan mazar diýip men şeýlesek edýän. Ýöne sen şu aýdýan soragyň jogaby diktatorlyk rejimini
Çıkkınsız ýagdaýa elini goluny daňyan soraw we jogap. Jogaby şolary ýaman burça gabaýa. Onu aýdyp bilmeýärler. Türkmenden hoş geldiň. Azawal. Sen ikinci gezek ýazdyň, ha? Arslan Muradow sagyan bolsalar dogry ýoldadyr diýe. Irlan Mirapow döwletaga Türkmen döwletine pandemiýa eli geldi. Köp Türkmen halky taşa çykyp bilen okda. Nawo. Şu pandemiýa ýokanç gezer sebäpli ýapyly inni has aýlygynç ýapylýar häzir. Ýurtlar. Şoň üçin gata aýlygynç. Onda da esasy ilaty agramly bölegi garalardan emele gelýän günmatar ýurtlary. Ondan bir keseller, bir topar kroniki keseller bolan adamlara has erwet täsir edýär, garalara täsir edýär. Inni çağalara da täsir ederýärler. Şol keseliň üstünde oýnadylar. Çağalara da belli bir derejede täsir edýär. Öldürmese de güldürenok. Bulamyr biznes. Türkmenden tanadığım iň dogry dürüst jurnalist sizsiňiz. Yok, jurnalist köpdür. Ýöne galamy tatýanam azyal gynansak da şoň üçin dünýä şular ýanyky bulaşyp dur. Leyla Met Yakubowa agam Türkiýede her tarap ýollar ýapyljak ihtimali bar. Gaty dogry. Sebäbi Türkiýede de bu täze etap pandemiýaň täze nemesi gaty erwet. Ýöne köpsini ýapýarlar häzir sebäbi olaň gün tertibine, Türkiýanyň gün tertibine häzir hökümet çalşygy, rejim çalşygy belki de. Rejim çalşygyna çenli gidip biljek ýagdaýlary edil domino ýaly. Domino täsirine şoň üçin syýasy bähwitler häzir halkyň başdan geçirýän pandemiýa, gyrgynçylyk, keselçilik ýagdaýynyň öňüne geçip dur. Onu aýdyp bilen oklar häzir. Syýasy bir geljek çaklar ýaly bolandan soň Türkiýede aýgytlaýjy çäreler görüp başlaýar gynansaň daşaryk çykmak, köçä çykmak adagançylygyň gelämen gaty mümkin. Onu nädip türkmenlere ýol açylarka. Ýaňy belki biziň haramda tersiň ýurda ýüreýär, belkim başgalar ýapsa ýollaryny bu haramzada açar ýollaryny belkileýär. Ýolu açsa ýa-ni gaýdyşýaly ýurda barýandan ýurtdan gaçjan köp boljagyny bilýär. Şoň üçin açmaz. Liberty ýurda gitmek gerek däl. Türkiýede milyonlarça watandaşymyz bar. Şolary bir ara getirip bolsa da ýurda baran ýaly. Şolary birleşdirip agdy bir guramaçlykly hereket etdirip bolsa diýä gaty dogry. Hemme instrumentler söz azatlygy, metbuat azatlygy bar. Netije gitmek çözgüt däl. Çürtkedik. Ine başka näme düşünürsin? Ömrüňiz ok bolsun Liberty. Ali Tatly Türkmenistana adam başına 3 sany näme? Sandal tutuş Türkmenistana birim yetik şuwat garasyny görenden bukulýarlar diýe. Şol her adama 3 polisiýa düşýär diýilende şoň garasyny görse de yetik diýär ol. Birim yetik tutuş Türkmenistana diýerler. Ola diýanyň dogry galaksy. Erdogan şu kullon gerekmi maňa gerek däl, saňa da gerek bolmasa bir-birden tutup itiň öňüne okla bereyinmi diýerde. Başga näme diýsin şulara? Gowy seredeli diýmejege belli diýär. Ömrüňiz ok bolsun galaksy. Gaty dogry. Ali Tatly
Giçäşe salam alykum ýylyşlar we Baýhan ömrüňiz ok bolsun Ali. Hoş geldin. Taza bol. Ramazan juma döwletaga täze Türkmenistany gurduk diýen iki Sancho Balkan welaýatynyň Gyzylarabat etrawynyň ýaşullarynyň köp salamlary bar şolara diýe. Köp salam aýdýarlar şolara şo taýdan diýe. Arslan Muradow Onna ýurtda bir adama 3 musur bar bolsa 4-den 3 adam işläp ýör. Bir adamam işsiz bolarmy ka diýe. Ine hataba heret. Arslan ömrüňiz ok bolsun. Gördüňmi? Ine hasap. Diktatorlyk açyk türme etmek üçin ýurda açyk türme ögürmek üçin edilen zatlar bar. Şol hasap ýanky Arslanyň aýdan hasabyny. Onna ýurtda bir adama 3 musur düşýän bolsa 4-den 3 adam işläp ýör. Bir adama işsiz bolýar, hasaby çykýar orta. Leyla Mehmet Yakubowa döwletaga koronavirus biziň ýurda haçan girip gelli ýokary virus haýsy biziň ýurdumyzda diýe düşünürmi? Garawul o zatlary her kim bilýär, Türkmenistana ýardam üçin däl, Türkmenistandan näçe mut ýa-da ardan neft, gaz we başga zatlary almaga barýarlar. Başga Türkmenistandan ýurt daşyna çykaryp satarýarlar. Näme wa? Türkmenistanyň geografik ýerleşişi zady köp artykmaçlyklar berýär. Häzir Taliban bilen iň gowy aratnaşygy saklap oturan, Talibany ekläp oturan Türkmenistandaky diktatura, Türkmenistandaky diktatorlygyň haramlaryň üstü bilen Owansana zat berip, zadalyk bolýar. Şolar araçy görkezip, özü baryp edenden şonu ulanany gowy, şoň üçin häzir şolary Talibanlar bilen arada ulanýarlar. Köp döwletler şondan bilip goýun. Talibandan wekili, biznes şäherigi, syýasy şäherigi, umumyň Talibanyň halasgäri, Talibany ekleýän, saklaýan Türkmenistandaky diktatorlyk rejimi. Şunu ýadyňyzdan çykarmak. Ol rejimem eýleden döwletler ulanýarlar. Ýaraw sowdasy, neşe sowdasy, adam sowdasy we beýleki zatlar. Diňe newt gazel mesele. Garawul elinden gelse halky da açyk çykaryp diri satjak bolýar. Dogry. Marcus Aurelius Erdogan lirany eretdi öze. Kepege dönni Türk lirasy. Oň maksady şo. Türkiýany ýykmak, dargatmak. Olaň maksady şo. Şolaň maksady şo. Garawul korona diňe Türkmenistanyna däl hemme ülken peýdasyny bozdy. Dünýäň sistemasyny bozdy. Aly tatly salam diýdik. Salamdan soňky sen tesbirleňe çykardyk. Sende de problema bar diýen. Pelewon döwlet pandemiýa keseli adamlary gaty ýadatdy. Bu kesel haçan dolu ýok bolup gider. Bu kesel haçan dolu ýok bolup gider. Bu kesel ýok bolup gitmez. Bu keseliň oýlanyp tapylyşynyň, döredilişiniň maksady bu keseli aýyrmak däl. Hemmeňiz gowulýaňyz sanjymlar öňkü gazamyk sanjymy bolsun, umumyň öňden bäri edilýän sanjymlar bir näçe ýylyň dowamynda synalyp, telim synagdan geçirilip adamlara şoň nähili täsiri, oňoýsuz täsiri bolýar. Hemme adamyň organizmi bir däl. Şoň üçin iň azyndan şoň efektlerini, ziyanlaryny mümkin bollugyça has az derejä ýetirmek üçin synagdan geçirilýär.
ýöne bu häzirki koronawirusyň sancymlary gaty gysgawatyň içinde döredildi we giňişleýin sancym etmek üçin adamlary kontrol astynda tutmak üçin edilýän bir oyun diýip aýdylýar. Şoň üçin bu korona keseliňi geçmez. Sebäbi bular maksadyny ýetmedi. Haçanla bular doly aýdaly bir ýurdun ilatyny agramly bölegini kontrol astynda tutup bilseler, biljek derejäge ýetseler, şu koronawirusyň üstü bilen ondan koronavirus aýrylmak mümkin, ýöne aýrylmaz. Koronavirus başga atlar bilen başga görnüşde gaýtalanar durur diýip şeýle pikir edýän gynansa. Ansaply syýasatçylar gelip dünýäň häzirki hapaçylyk syýasatyny, diňe pul diýen syýasaty, pulu iňňe tutman adamyň bähwitini, adamçylygy iňňe tutup hereket edýän esasy bir syýasy güýçler gelse, ondan korona aýrylar, bolmasa aýrylmaz korona. Leyla Mätyakubowa, döwletdaga biziň ýurdumyzda iň ýokary virus haramda. Gürrüňsiz. Näme diýe 2208-nji ýylda gidip geldi. Şunu aýdyp goýun diýe. Arslan Muradow, haçanla yer ýüzünde 70% adamlar kesellep koronadan immunitet kazananna şonna ýeter bele onniye. Immunitet kazanmaga goýarlarmy ka Arslan? Leyla Mätyakubowa, haramda virus kaçan ýok bolup giderke bu virus biziň memleketimizde, ýurdumuzda diye haramdaň ýok bolany bilen bu mesele çözülenok. Gynansakda. Haramdaň häzir hiç rolu ýok. Häzir hemme zat serdar üçin ýurdun daşyndaky içindäki oýundan hemmesi serdaryň diktatorlygyny, häkimetini, hökümetini dawaralandyrmak üçin. Galaxy Türkmen tapan zadyny ýa ziýanly bolsun, ziýansyz bolsun, halkyň öňün bedeniniň virusy ýetikdir. Pandemiýa şu Türkmeni görse gysmalerini gysarmyka diýen onuň dogry. Jackson bir watandaşymyz ýazýar, döwletdaga bizde 95 göterim döwlet işgärleri ogry olary nädip düzeltmeli? Kanun bilen düzeltmeli. Hakyky kanunlary, hakyky sistemany ýola goýanda mejburi ýagdaýda düzelýär. Aýlygyny, günlügini, sosial üçünçülügini, geljek nesilleň sosial üçünçülügini hemme zadyny gowy edip ýola goýandan soň hiç kimiň bir geljek gaýgasy bolmadýar edip sistemany gurandan soň ondan soň aýdýar. Näme kemçilik bar? Döwlet guruluşynda, döwlet sistemasynda, döwlet dolandyrylşynda näme kemçilik bar? Hiç kemçilik ýok. Aýlyň, günlüň, sosial üçünçülüň hemme zadyň ýetip dur. Hemme zat şolar ýalaky watandaşyň bähwidini, sen bähwidin eken. Näme üçin haram nefsiň üçin kanuny bozup ýetimiň hakyny ýejek bolýan diýip hasap soramaly. Ýöne hasap soramankan düzgün bütün döwletiň sistemasyny hemme zadyny düzeltmeli. Marcus Aurelius, ýönemen pikirimçe halk ýurda dolanmaly. Sebäbi şeýle bir ýagdaý barada köp adam ýurt daşynda 4-5 ýyl aralykdaky ilatyň ösüşine seretseň demografический krizis dowam edýär. Muň soňy nähil bolar? Muň soňy nähil bolar? Demografiki krizis hakykatynam dowam edýär. Ony döredin
diktaturan özü demografiski krizisi ilat betbaçylygyny düzeltjek bolsaň daşary ýurtdaky watandaşlar, öňde barjylar, özüň ýaly agaran taýlaýanlar bileleşip guramaçylykly hereket etse ondan soň ýurda barlanma hemme problema çözülýär. Bolmasa bir ýurdun 100den 60-70 göterim ilaty daşary ýurtdaka hiç kim o ýurdun demografiki ilat problemasyna gatyşyp bilmeýär. Musaýgala koronadan has gyrgynçylyk tapylanyna ýok ediler. Ana gaty dogry. Meselem 3-nji jahan uruşy ýa-da sanjym bilen doly kontroly alan soň diýe. Ýa-da şeýle doganlar 1,5 saat boldy. Onlar ruhsat bolsa şuňky güni aýlymyzy ştaýda jemläliň güni aýlym alyp baran watandaşlarymyz ellerinize güller bitsin, köp sag bolun. Çağalara müjüme başlady. Goklary eşitýänsiňiz. Risk aýdýa inniki geçjek virusy ýok etmeli. Serdary we serdarar üçin edilýän işleri, oýunlary, dozaklary diýe. Türkmenzen bu gidiş bilen 3-nji jahan uruşy hem daşda däl, ol gaty dogry. Ve o korona bilen maksadyny ýetip bilmedikler, uruş bilen maksadyny ýetmek isler. Uruşamyr biznes ýadyňyzdan çykarmaň. Liberty Berdimuhammedowlaryň dinastiýasy Kerimullah gelenne ırgyrlap başlar. Türkmen agada. Entek gymyllamaýan bolsa diýmek çydap bolýar diýe. Gaty göz goýuny. Arslan Muradow döwletaga saňa şul adamlar ananýa. Şoň üçinem ýurdy ykdysady krizisten gyska wagtda çykarmaň milnamasyny düzüp bilsek mümkin bir zatlary üýtgedip bileriz. Adamlar watanyny küýseýär. Aýdanyň gaty dogry. Gaty dogry. Bir adamyň, 5 adamyň, 10 adamyň, 100 adamyň, 100lerçe adamyň etjek işi däl, müňlerçe adamyň, müňlerçe kellen birigip müňlerçe informasiýa, maglumat çeşmesinden ýygnaljak maglumatlar bilen taýýarlanmaly mesele. Ykdysady galkynyş ýa-da ykdysady taýdan halat ediş programmasy. Arslan. Ol hökman ediler nesip bolsa. Marcus Aurelius demografiski krizis ýagny ilat krizisi betbaçylygy gaty erbet täsir edýär. Geljekdäki ýagdaýlara gurrumsuz adam tapylmaýa köp zada. Türkmenden başga ýurt içindäki etniki toparlar çykanok. Ýok çykýanlar bar. Ýöne türkmen çykýar. Buluşlar näme üçin çykanok? Täzin bilýän adamma bolsa aýtdy. Ýene türkmenden başga çykýanlar bar, men özüm gördüm. Galaksi Arslanjan immunitet edilje nahar ýeň gazanta bolýar. Gurunan bilen ýa-da yspanak ýeň bolonja immunitetiňem galmaz diýär. Immunitet ruhy ýagdaý bilen malanşykly, imit bilen malanşykly. Nerwi gowdal bolsa, nerwi ýagdaýyň hemişe tartgynly bolsa, immunitetiň gowşaýar. Marcus Aurelius bir etniki topornyň ösmegi nähili kynçylyklara elter, şu zatlar pikir edip görýän. Gaty dogry aýdýan Marcus Aurelius. Düşünýän diýäni. Galaksi watandaşlar döwletde köp kap sag bolun, ýene görüşýänçek. Mehribanda doganlar köp sag bolun. Efir ustada jemläliň çağalar hüjüme geçdi. Häzir basýalar studiýany. Şoň üçin olaňam e-mail işmeli wagty geldi. Şoň üçin men kömekleşeýin. Ýejelerine. Şoň üçin men diýäniň sebäbi
çağızıklam ýaş bolansoň edil şu wagt söýüp lezzet almaly ýaşyna da onuň şu pursatdan köpräk peýdalanjak bolýan aýyplaşma. Men hemişe siziň bilen siziň hyzmatyňyzda haçan menlik bir hyzmat bolsa baş üstüne habarlaşyp duruň. Türkmenim TV email belligi gmail.com bilen habarlaşmak üçin ulanýan adresimiz. Risk Türkmenistanda virus yok, kislata var diye tegişe. Markus Aurelius olaryň niýeti gowdal Türkmen toprağına eýedäl. Häzir ýurdun 20-25 ýylyň boljak ýagdaýyna serediliň. Häzirki ýagdaýa däl mundan soňky 20-25 ýyla serediliň diye. Gaty dogry ol aýdýanlaryň. Gaty dogry ol duruşy bilen başga bir tema. Şoň üçin mehriban doganlar, şuňky gönýälimizi şu ýerde jemleýäs. Bugünkü temamız watana dolanalyň çağırışlarynyň maksady näme? Şu hakykata gawat gelýärmi? Gawat gelen okmy? Ha, watandaşlarymyz gönýälim alyp baran watandaşlarymyz şoň bilen baglanşykly öz garaýşlaryny, düşünjelerini, belliklerini halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirdiler. Köp sag bolsun. Watandaşlar ýurda gaýtmaga taýýarmy? Ýurda gaýdanyň bilen bir zat düzelýärmi, düzelen okmy? Şu arada gurrun etdik. Soraga jogabymyz boldy. Şoň bilen şuňky gönýälimizi şu ýerde tamamlaýas. Mehriban doganlar. Soňky tesirler bilen jemleýän nusoýgala buluşlar mary biziňki dip ýaşaýarlar diýe. Men marly. Buluşlaryň şoýaly ardy wa bolsa, öňünde men durýan. Nusoýgala. Liberty demografik krizis bizde ýokmu ka diýen sebäbi ýaş satynçylar her gün toý edýär obada. Toý başga önelge ýagdaýy. Türkmenistan gynansalam çağa ölümlerine, çağa doğumlarına gaty gözgüni ýagdaýda SSR döwründe we SSR'den soňky SSR'den miras galy şol. Erwet ýagdaý. Biziň gyzgelinimizde henizem nesil liderlap dowam edip gelýär. Birinji diktatorlukda, ikinji diktatorlukda gözgüni ýagdaý. Muň bilen baglanşykly köp nemeler bar, maglumatlar bar. Halkara guramalarda da bar. Özüňiz gyklanıp görseňiz Google'dan taparsyňyz. Şoň üçin berdäki demografik mesele Aurelius'un aýdýany gaty wawaly mesele, gaty dogry ýere barmak bassy, o taýda diňe buluşlaryň nemesi däl, buluşlardan başga goňşy Özbegistanyň täsiriniň güýçlenmegini isleýänler bar. Şoňa öz hyzmatyny hödürleýänler bar. Inha şu wagt türkmenler güýçden gaçdy. Türkmenliň 160-70 göterim ilaty daşary ýurtlarda, sergezdançylykda, daşary ýurtlarda da öz arasynda birleşip bilelikde guramaçylykly hereket edip bilen ok. Şoň üçin Özbegistanyň güýçli döwlet, inha biziň hem bir tarapymyzda özbek bar, ýa plan tarapym özbek, ýa duruşum bilen özbek. Hawa gel bizden peýdalan Özbegistanyň has köp söz haky bolsun, Türkmenistanyňky 3-nji diktatorlygyň öňünde. Şoň üçin inha şu ýerlerde köp özbekler ýaşaýar. Öňe çykýanlar özbek asylly Türkmenistanyň watandaşlary, eýle beýle ýaly taýynlyklar, höwesler, düýşler, fantaziyalar, hyýallar, arzuwlar bar. Ýöne iň soňky sözi aýtjak, karary berjek Türkmenistanyň halky. Türkmenler. Türkmeniň nesli tükenmedi. Türkmeniň tek dögülmedi. Egilli ýöne dögülmedi. Şoň üçin mehriban doganlar, ruhuňyzy belent tutun. Esas zat şol. Galan zady agdygirlikde alyp çykar. Liberty gizen rahat bolsun taja bol. Garawul taja bol. Salykda görşeliň. Liberty taja bol. Arslan
Ýaşy minnetdar hemmäge ýaňyz rahat bolsun, sağjak bol. Karajoglan Allajan hemmäňizi penahynda saklasyn, sağjak bol. Garagul Garajoglan o minniye Aurelius sen tesiriň bilen jemleýän. Şoň üçin diňe ýurda dolanmaly. Iň esasy ýagdaý nesil önmese gatykyn bolarsoň şunu pikir etmeli. Aýdyşmaly bu mesele gaty çuňur mesele. Şoň üçin diňe bu bir emosiýa bilen, duýgu bilen gönümel aýdanyň, gönümel el alanyň bilen bu çözülýän meselede ýurda gideniň bilen hem çözülýän meselede ýurdu düzeltmeseň, ýurtdaky şu wagtky syýasy galtamanlary, ogrulary, jümrüleri, jenaýatkarlary iş başyndan aýyrmasaň, ýene mundan soňky döräjek diktatorlyklaryň öňüne almasaň, ýurda baranyň bilen demografik ilat problemasyny, azlyklaryň problemasyny, azlyklary daşardan gorjalaýanyň, öjükdirýäniň we ulanjak bolýanyň problemasyny çözüp bilmeýänler. Baranyň bilen hiç zat çözüp bolanok. Pulo diplom satyn alan, medisinadan hiç ýyly başy çykmaýan bir doktora baryp, şondan medet gözlemek, şondan peýdalanjak bolmak, şondan haray gözlemek ýaly bir zat. Marcus Aurelius edil häzirki pursatda ýurda gidip bular ýaly global, regional meseleleri global derejeye çykyp biljek. Soňy köp yerlere baryp ýetip biljek meseleleri gozgamak häzirki diktatorlyk şertlerini başartmak. Diktatorlygyň maksady näme? Türkmeni ýok etmek, gul etmek, döwmek, ruhuny çökertmek, gözüni gorkunmak. Bul ýanky aýdan zatlaňam diktatoryň şol maksadyna hyzmat edýärmi? Edýär. Şoň üçin öz häkimetini dowam etdirjek faktorlar näme üçin aýyrsyn? Näme üçin aýyrtdyrsyn diktatorlyk? Şu hakykatlary ýatdan çykarmaly. Aurelius ömrüň uzak bolsun, sağjak bol. Döwlet giýjäň rahat bolsun, döwlet ady risk sag bol, sağjak bol. Marcus elekde galarsyn gitmänliğe, sağjak bol. Ähwanlar, şuňky gönýälimiz watana dolanaly, watana gitmeli, watany ösdürmeli, düzeltmeli diýilýän. Häzirki döwürde dünýädäki iň aýylganç açyk türme, Demirgazyk Koreýadan elkinç ýagdaýda bolan açyk türme Türkmenistan, Türkmenistan şoňa watandaşlary hamala şo taýda hemme zat gülala gulluk ýaly gideliň, öz ýurdumyzy ösdüreliň, ele propagandalary, provokasiýalar bilen baglanşykly pikir alşdyk. Şuňky ýaýlymyzda, şuňky ýaýlymyzy şu ýerde jemleýär. Ýaýlymyzy Azat Ishakowa azatlyk diýip, Azat Ishakowyň taýýarlan videosy bilen tamamlaýar. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli köp sag bolun. Tutunuňyz altyn bolsun, başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun, eliňiz, ýüzüňiz dert görmesin. Allah ýaryňyz bolsun, köp sag bolun.